Muhammed Aleyhisselam'ın bolan giyicesi gawu beýlik giyicelerden. Kadir giyicelerini o gawu diýipdir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, bu dersimizde azaşan ahun tenglitanan yeni bir yalanının, deccallygynyň üstüne açyp ol sözüniň batyllygyny düşündürýär. Bilşiňiz ýaly bidgatçy, azaşan soplar türkmenlerimiziň içinde mevlid diýip şiýalaryň tapan ýörelgesini, bidgatyny orta atdylar. Soňam ony sada we bilmeýän inancın doğanlarımıza kabul ettirmek için mündürlü yalanları orta attılar. Bunu edenem yarcan ve tenglitana ahunlar ve şoların iyidine düşenlerdir. Şulardan ön ne Türkmen sahrada ne de Türkmenistan'na mevlidin maharpam yoktu. Bunların orta atan yalanlarının Kur'an ve sünnetten delilsiz geplerinin bir bölüğüne ön cevap verdik. Tenglitanan yine bir yalanının biri mevlid giyicesi Kadir giyiceden kovdur diye. Muhammed Aleyhisselam'ın bolan giyicesi gawu beýlik giyicelerden. Kadir giyicelerini o gawu diýipdir. Muhammed Aleyhisselam'ın bolan giyicesi gawu beýlik giyicelerden. Kadir giyicelerini o gawu diýipdir. Muhammed Aleyhisselam'ın bolan giyicesi gawu beýlik giyicelerden. Kadir giyicelerini o gawu diýipdir. Azacık İslam'ı öwrenen musulmana en hayırlı giyice haýsy diýsen, näme diýer? Kadir giyice diýer. Delil näme diýsen? Çünkü Allah Teala diýdi: "Leylatul Kadri hayrun min elfi şehr." Kadir giyicesi 1000 aydan hayırlıdır diýe Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de. Emma azaşan tenglitanan akidasyna Allah Teala diýse de oňa öz bidgaty Kadir giyicedenem gowy. Şonuň üçin mevlidi öwüşleri ýaly Kadir giyiceni öwýäni görme. Sada ve anancan adamlara şey dip öwredýärler. Mevlid bellemek Kadir giyicesinim gow diýip öwredýärler. Şey dip öz bidgatyny dogurlamak üçin Allah Teala'nın ayetini arkasyna atyp öz bidgatyny Allah Teala'nın ayetininiň öňüne geçirip görkezýär. Kur'an-ı Kerim'iň öňüne geçýär. Ene şu hakyky deccallykdyr, hakyky şeytanlykdyr. Şeytanyň gow görýän zady şu hili delilsiz batyl geplerdir, şu hili bidgatlardır. Bakara suresiniň 169-njy ayetinde Allah Teala diye innema ya'murukum bis-su'i vel-fahşa'i ve en taqulu 'alallahi ma la ta'lemun. Ol şeytan size şer'i işleri, hayasızlığı ve Allah Teala hakkında bilmeyen zatlarınızı gurulamagy buyurýar diye. Allah Teala diye en hayırlı giyice, mun giyiceden hayırlı giyice, Kadir giyice diye. Emma tenglitana bolsa en hayırlı giyice, hatta Kadir giyiceden gow giyice, mevlid giyicesi diye. Delilin näme diýsek, delil öz jübsi, delil öz haýhowasy. Bir giýjen ýa-da gündüzüň beýleki giýjelerden üstünligini we derejesiniň uludygyny bilmek üçin Allah Teala'dan gelen wahya gaýdyp barmalylar. Ol hem Kur'an-ı Kerim we Peygamber sallallahu aleyhi we sellemiň sahih sünnetidir. Bir giýjen ähmiýetli we sagaply giýjeligini ýa Allah Teala bize habar bermeli, ýa da onuň Rasuly habar bermeliler. Ýa da şol mübarek Rasuldan ilm alan sahabalar habar bermeliler. Ondan bärde hiç kimin öz-özünden plan giyice, hayırlı giyice deyip belli bir giyice sogap tayin etmäge, fazilet üstünlük tayin etmäge haky yoktur. Eger öz-özünden delilsiz gurulasa, ine yankı okan ayetimiziň aşagyna girýär we Allah Teala hakynda, Allah Teala'nın indiren dini hakynda delilsiz gurulanlardan we Allah Teala töhmet atanlardan bolýar. Bu bolsa haramdır. Mundan başga da bularyň mevlid baradaky yalanlary barada öň aýdyp geçdik. Mevlid okalyan yere pul ulağın açarını, ösümlüklerin tohumunu koysan bereket geçýär diýip gördüler. Mevliddäki goýulan köke bilen Allah gurlaşýar diýdiler. Pirleri mevlidi inkar eden kafirdir, dinden çykýar diýip gördü. Mevlid okalyan ýerik Peýgamberimiziň ruhy gelýär diýdiler. Mevlid okalyan ýerik bir ýylla perişteler dilek edýär diýdiler. 4 mezhep imamlarymyz we 4 çaryarlar mevlid hakynda aýdan sözleri diýip toslama sözleri ýaýratdylar. Garaz doganlar sanap oturup bolmajak yalanlar ýasadylar. We özleri bilip ýa-da bilmän Allah Teala'nın dini hakynda, Peýgamber hakynda, perişteler hakynda delilsiz gurulap Allah we Peýgambere, mezhep imamlarymyza, sahabalara töhmet etdiler. İsra suresining 36-njy ayetinde Allah Teala diýär: "Ve la taqfu ma leysa laka bihi ilm. Innas-sem'a vel-basara vel-fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Hakynda ilmiň ýok zadyň izine düşme. Çünkü kulak, göz we kalp, ýürek bularyň ählisi jogapkardyr diýär. Mevlidi
dogratjak bolup, galyň menden mewlid bahanasy bilen elinden pulny aljak bolup, ynandyrjak bolup, kelläňize näme gelse gurladyňyz. Durar ýerde durmadyňyz. Öz bidgatyňyzy dogratjak bolup, islamy ýoýdyňyz. Alim şahir näme diýär? El-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahabatu hum ulul irfani. Ilim Allah diýdi, onuň rasuly diýdi we hakyky ilim eýeleri bolan sahabalar diýdi diýmekdir diýär. Allahyň aýaty, Rasulullahyň sünneti, sahabalardan gelen ilimler ene şular bize ýol görkezji bolmalydyr. Emma delil ýok ýerden plan weli diýdi, plan ahun diýdi, plan şeyh diýdi, bundan delil bolmaýar. Ýa-ni şoruň dowamynda setirlerde alim şahir näme diýär? Mal ilmu nasbuka lil hilafi safahatan beyner rasuli we beyne ra'yul fulani. Ilim diýär, akmaklygy dip Rasulullahyň sözü bilen plan kesin gepin çakışdyryp ihtilaf çykarmaklygyň däldir diýär. Mevlid diýip musulmanlar biri-birine düşman etdiler şolar. Hakyky musulman, hakyky ähli sünnet bolsaňyz, Kur'an sünnete we sahabalaryň ýyzyna eýermelidir. Şiğalaryň tapan mevlidine eýermeli däl. Ihlas bilen amal etjek musulmana Kur'an we sünnette buyurulan amallar yeterlikdir. Allah we Rasuly bize kemini goýman öwretdi bu dini. Oňa şiğalaryň tapan mevlidini goşmak gerek däldir. Allah Taala ählimize hak ýolda sebat bersin. Azyş görün doganlarymyza da hak ýola gelmek nesip etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.